Käbir aydymlar geçen günleriň ýatlamagy ýeterlik bolýar. Duşup bilemo, senin mehrin hiç kimde yok. Tapıp bilemo, uçtun geçen sen bilbin yok. Aydalynyň bu gedekki mihmany Türkmen Aydymsat sunugatyny janly riwayet, legenda Bahar Hojaýewa. Menne karar yok, gece okuy gün yok. Onda bilemo, sen ne sevin mahyale sen yok. Seyendim ağa, seyendim ağa. Dünyada tayin bolup aylananı biledim yine. Mecnun Leyli bolup dolunu aşıklan diline. Yelimne yanım yelbeselendi, elimne yanım yelbeselendi. Elimne yanım yelbeselendi, elimne yanım yelbeselendi. Eğer olsa çın yürekten sevmeni canım, ya olmasa durma koy beni. Eğer olsa çın yürekten sevmeni canım, ya olmasa durma koy beni. Türkmen Aydymsat sunugatyny Ustad Halipa Aydymçy Bagşy Bahar Hojaýewa baradaky gysgaçyk maglumaty siziň dikkatiňize hödürleýär. Bahar Hojaýewa mart aýynyň 10-ny Mary vilayatynyň Türkmengala şäherçesinde dünýäňär. Orta mektebi şol ýerde tamamlaýar. Soňra Magtumul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetini okap bilim alýar. Türkmenistanyň at gadanan artisti. Maşgalasy we agtyjaklary Bahar Hojaýewanyň esasy ilham çeşmesi. Aydalynyň bu gedekki sanyny ýurdumyzda meşhur Yedigen studiosy hemde Nara Graphics bilelikde ýazga geçirýärler. Aydaly nirde ýazga geçirilýär? Elbetde Änew şäherçesinde ýerleşýän Cafe Nostra'da. Dünyada tayin bolup aylananı biledim yine. Mecnun Leyli bolup dolunu aşıklan diline. Halipa salamu aleykum. Aydalla hoş gördük. Aleykümselam. Halipa sizi mihmançylyga çağırman kam, siz baradaky maglumatlar bilen gaty ikän gyzyklannym. Öň gepleşiklerde söhbetleşige gatnaşan ýeriňiz ýok eken. Näme sebäpden? İslemedim. Aydala sevgilileriniz üçin size minnetdarlyk bildirýär. Sanyňyz sag bolsun, hoş owadyňyz hemişe belentäň bolsun. Sag ol. Şonu siz hakdaky maglumatlar bilen gyzyklanyp ýörkem, 1992-nji ýylda Ýaňlan diýarymyň videosuna gabat geldim. Şonu siz Oğul Suraýym diýen aýdym ýerine ýetiripsiňiz. Oğlandan aýdymmy? Awa. Özüm tansywalyny görnüşinde ýerine ýetiripsiňiz. Men şu wagtda senli olaýdym tansywalyny meýdem okdum. Sen hoca berdiň aýdym ol. Howlukdukda bir günüň içinde ýetişdirmeli bollaý. Kaýdym ýetişdirmeli bol. Bir ba, bir janta werçelen. İkinjimi dem ýok. Ondan orada gelle Baýçyýew bardy. Aşollydy aňsatjy aýdym ertereçeni ýetişdirelip. Ýene bir zat internetde siziň maşgalaňyz, maşgala ýagdaýyňyz barady. Hiç hili maglumat ýok. Näme sebäpden? Aslında internet diýilen zatda günnelik häzir näme iýenlerini, näme giýenlerini, kim bilen näme burlaşdy, kim bilen näle söwüşdiler, hemme zady atçot berýärler. Men şoň tarapdar dälem. Halamaýan. Men öýümiň içindäki zady men öz ýakyndan bilse ýeter. Men iýen zadymy öz çağılym, ýollaşym bilse bolýar şonu. Halipa maşgalaňyzda, aňryňyzda aýdymçy, bagşy, sadanyna barmy? Garratan Amanyýelli Göňübegiň ýeketäk şägirdi, Batyr Kepeli. Onu şu wagt ýaşuly halipalar bilen Ýagmyr Nurgelli, Ýolaman Nurimowda agdak geçerdiler. Atan şeýle şunýalak sazlary bar, şunýalak aýdymlary bar diýip Kepelen kördip lakamy bar ekeni. Ondan Hakan Bahir'in yadan küçücük broşüre vardı. Şu atam hakkında.
nähil aydym ol damana aýdýar ekeni. Kiçikem diýet daten şu wagt bu dinleýän aýdymlaňy dinlemersen aýdym eger onu dinleýän bolsaň ataňa dinleýän bolsaň ol damana aýdýar diýip o wagt biz damanany men bilmeýädim. Ýöne şoň aýdan ýoly damana ýol ekeni. Käbir taryk çeşmelerde gabat gelýär kepelän kördi. Şol bilen garatamyz. Ol akan ýerden akarmyş aryk diýerler ha. Hakan bahir diýär. Edil aryk akmasa da bir çeşmejik görünýär diýip maňa şeýdi baha berýär da hakan bahir. Öylemi? Inni görýäňiz özüňiz halipa bolup ýaşagyny göreli bolup görsiňiz. Tamam. Ogodan unikal sesiňiz bar. Tamam. Şol ses bilen dogulmalymy aýdymçy boljak bolsaň ýa-da şol sese zähmet bilen ýetmelimi? Merdan häzir atlarym tutup oturmaýyn. Bize aýdymy öwretdi gelýän okuwçylar känne. Aýyz oglan tapawdy ýok. Ýöne häzir sen näçe tane konserwatoriýa oktor, medeniýet oktor, eger Allah tarapyn saňa zihin berilmedik bolsa okuň öwredileniniň peýdasy ýok. Bira aýdymça zadanla. Biram tebebe Allah tarapyn berilýär ekeni. Sen okap bankiram bolup bilýän, sewdeger Allah tarapyn şoňam aňarsynda eçilen bir zihini bolmasa mümkinnäl kadýan. Eger sesi ýok bolsa, onuň olam aýdymçylyk kärine baş goşan bolsa, nädip tanalmaly ol? Tanalmak bilen meşhur bolmagyň tapawdy kän merdan. Häzir sen bir yarım ýalaňa jyrak eşik geyip bir kisanam çirkin sese öwrentim. Der tanalýan. 5-nji klas okuwçylary eger men aýdymy gaýtalýan bolsa entek men hiç zat etmedim. Eger çağalar sen dinleýän bolsa çağaçyklar daglar, aňsatjakda görýärler. Ýa bir aýdymyň içine bir kisany ýeňiljek sözi goşup goýup berýän, edir şo jaga şerini ýatlaýarlar da okuwçylar gaýtalap berýärler onu. Olu aýdym dälmek üçin. Aýdym diýilýän zat häzir urşuny ýaraşdyrmaly. Gatan ýürekleri, kemsinen göwnleri ýumşatmaly. Adam sevşan adamtyna jaň etmeli. Mysal üçin men aýdymy dinläp, ýüregi ýumşap, bir öýkel adamtyna jaň etmeli. Şonýalyk derman häsiýeti bolmaly. Adamlara şeýle täsir edip bilmeli. Şifa berýär. Muzika terapiýa bar, bilýärmi? Şondan hem ýöne siz dinläp sagalsaňa boljak. Aýdymlaňlar. Özüňizde bir şifahana döretseňizem bolýar. Aýdymsaz urundan terapiýa berýän. Sağ ol. Şeýle hoş sesiňiz bar, jana sağ olsun. Aýdymçy bolmak üçin siziň pikiriňizçe iň kyn zat näme? Iň kyn zat götürni bilmek. Şöhrady, saňa gelýän arskaly döwleti, alkyşlary, şolary injeň ýokyn bolmaly. Götürni bilse, şo stadiýadan geçse aýdymçyň geçdigi. Ondan sen 20 ýyl aýt, 50 ýyllap aýdym aýt, seni halk şo sevgisi bilen mudama sapravajdat etdi. Götürni bilmeseň oluşa, ýa burnuň gallaryp, ulumsylyk edip, göwniyet meçilik edip, ýa eliňi jübiňe sokup aýdym aýdyp, onýalyk häsiýetler bar da aýdymçylaryň içinde. Olar ýöne uzağa giden okda? Uzağa gitmelem däl. Pellahanalar şol. Bir ýerde ýene bir zat bar da merdan aýdymçyň özü bar bolsa uzağa gidip bilýär. Eger planyň ýolundan aýdýar diýdirse, ýa ol özü däl planyň ýoly bolup gitýär. Ökünmek bolýar. Bizem aýtýas. Ogurlyk aýdymam aýtýas. Halay palan aýdymlaryny aýtýas. Daşary urda aýdymlaryny aýtýas. Mysal üçin men häzir bir hepde nur berdi ogul dinlesem, ertir rock metal dinläp bilýän. Şoň ýaly içine girip dinläp bilýän. Ýa-da şu gün çoğulu dinledimmi? Öýlen men Lady Gaga'ny dinläp bilýän. Gowurýan atlam. Ýoksa da şu biziň aýdymçylygymyzdan kimler dinleýäňiz? Birinji bile dinleýänim Leyla Halipa. Leyla Şahylardan.
Dursun Cemal Qazaqova. Yigitlemeden adatçanma. Adat dönmedi. Yürüte özüm satın alıp dinleyen şoň disklerini. Täze mına garaşan Eldar wa. Adat Halipa soğut beray arasında diski. Satın alıp vermedin mi? Täşliň aýdymlaryna gowurýar. Yürekden aýda hiç ile ýasamalyk ýok. Hakyky tebigi bolşýaly bolýar. Oğudan görünjek bolup ýören agol. Ya birine ökünjek bolup ýören hakykatdan gowaýtýar. Aýena gıydardan Dinle bilýänim şöyle ýyla Dursun Cemal. Şoň üçin ol özüm men bir iň aňary baş bagyşy men diýilemek şonu. Diýjegem däl, diýmegem näde dogry ony. ýöne siz hakykatdan hem aňyrbaş aýdymçy hem bagşy ussa. Tawa. Amalyan sesini gowurýan. Her täze aýdymyna garaşýan. Hakykatdan öz ýaşlygymy bir hile meňdetýän şoň şu wagtky sesini özüne alyp barşyny özüm ulyny syýla bilýän gyz. Kiçe de hormat goýup bilýän gyz. Saýlan käriňiziň tikenleri barmy? Köçüde arkayn marojny ýip bolanyk. Terjit. Evet, şimdi Instagram'a. Arkayn kiçekkeriňizi bilen akşeylemi? Rahatlyk az bolýar merdan. Jemgyýetçilik ýerlerine barasyň gelýär köpräk bar bilen o. Elbetde, ha. Häzirden bir sehel bir hereket etseň, ýa sen tada neçe milyon adam seni görüp otýar. Senden öwrenip otýar, ökünip otýar sana geyinişiňe, gürleýişiňe, ýaşaýyşyňa. İýçän hatlaňyz näme bit şoňa gyzyklanýar diýerler-de, nädip beýdip semräp gidibereň dok diýerler ýa-da. Ýüzüňizde näme çalýan diýip soraýanlar bar. Hiç adam çalamak men diýerme. Kän gülýän. Gülmäni gowurýan. Negativ adamlardan daşda durýan. Gıybata berjek wagtymy YouTube'dan nahar öwrenýän mysal üçin. Men gowurýan adam. Ýa biriniň lentasyny dörüp näme etdik, näme geydik ýa käbir jorulymyz var häzir goýan adama laýyk goýmadyň diýip küçüňe öýkelep gidip bilýärler. Men üçin ýaman gülkünç hatda. Häzir biriniň lentasy üçin oturmaly sen. Wagtyň edýär. Wagt diýen adam men iň gymmat zat tasar edýän. Şoňa girip şoň täzeligini görýänçe men daşarda bir 20 minut ýörejek. Arasy howada dem aljak. Öýkenime bir täzelecek, pikirlenjek täze zatlary. Wagtym biderek gitmesin. Özüňiz arasy howan gowurýan diýen. Elinde ama tebigatda merdan wagt tapsam ýa çöllü ýa dagda getýär. Okey, o sinýän men. Ýoldaş tapmasam ýeközmem bitiberýär. Ýa çöllü dösüň, ýa garagymda. Oho. Tüweleme. Halipa, ilkinji üstünlüğünüzi ýadyňyza düşýärmi? Toğsançıncı ýylda Türkmenistana ulu konserde Ibrahim Tatlıses geldi Turçadan. Ona tanımayan ýok, bütün dünýäň bizi bilýär. Şonda öz orkestr bilen 2 tane aýdym aýtdyrypdy maňa. O da öňünden ilki живой konsert boldy. Atello Türkiýe bilen konsertimizi görýär. Naş ele mekan köşküne girip gelýärdi. Biz dalyň uğruna durduk. O da ýan aýdym aýdanyň şollydy. Men ýa Atello Türkiýe diýdi, şoň aýdymyny dinledim diýdi. Sen diýdi, sesin sadyň başyndan kebelek gelip aýlanyp dur diýdi. Men o soň düşünýände o wagt men türkçe düşünmeýärdim de. Men aňalyp dur. Ibrahim Tatlysesy görýänmi? Häzir diýdi men orkestrim bilenem 2 tane aýdym aýdyp ber diýdi. Bolýar diýdim. Çağırdy, aýtdym. Da hakykatdan merdan şonda maňa pata beren eken, men aňmanyrym şonu. Eger diýdi, Allahyň gudraty bilen ýoğulun kakam rahmetli babam diýdi olar. Şol direlip geldi diýseler inanardım diýdi. Ol Allahyň gudraty diýdi. Ýöne Türkmenistan ýene ýerde beýle bir dünýäň oçetini sen aýdymyň bir kiçik gyz ökünüpden aýdym aýdýar diýseler inanmazdım diýdi.
Men şu gözüm bile gördüm, şoň üçinem diýdi, ýoluň açyk bolsun sen diýdi. Entekden hemme geleceğin göreceğin öňünde, şoň üçin sana üstünlük dileýän. Hakykatdan patay beripdir şol şoň. Allah can sağ bolsun. Aýdyşyňyz hakynda näme diýdi? Menen gowy diýen diýdim. Men onuň gowaýtdym. Bir çeýerini gaýtalap, "Nerden tapdyň muny?" diýdi. "Dağılsam çökerdim. Nerden tapdyň muny?" diýdi. Hakykatdan o wagt näme? O sehel bir aýdym tapsak, Allaha biýjeti ýatman, Allaha biýşäp, wagt kel borla inni kepde zapseder oňalyk däl. Höwetin gaýnap duran wagty. İbrahim tatlı sesiň daha haýtaýdym çykdy. Gece ýatman şonu diňläp ertereçeni öwrenip gidip şonu zapis edýärdi. Şoňa höwetlenip onuň diňleýijiň saňa gelýän alkyşyna garaşýanda hakykatdan gowmurletdi. Tatlı sesiň aýdym. Diýmek onda şol siziň ilkinji üstünlüğiniz bolupdyr. Ýatdan çykmajak. Ýatdan çykmajak. Şans. Garaşylmadyk ýatdan. Endi çalşyrylan soraglar rubrikasy. Buna bilýäňiz, gözüňe tanşdamy? Çalşyrylan soraglar. Men näme görüpdim, sen bir gepleşiňi. Firuzada bar. Firuzany gördüm. Onda diýmek rubrika bilen tanış. Aha, уже gülküm tutýar. Haýsy gepleşige geldiň şu wagt? Domdva. Özüň bilen tanışada. Penelope Cruz. Dogry aýt. Meni kime meňredýäň? Shrek. Shrekdaky baş gahrman kim? Angelina Jolie. Angelina Jolie. Haçanna ýaşlar toýdy. Söýgü tansyna çykanna, walsa çykanna haýsy aýdamaýdýan. Yemşijek bilen barýan ýerimiz gatygirliň. Onu hiç kim aýtmaz, hatta hiç kime. Täleýin aman goýunça ýyllygyň näme? Bewençik. Interneti bir söz bilen häsiýetlendirä. Köne jaglyk. Nallaça nämetke. Şu wagt ýaşlardan türkmen halk aýdymy ýerine ýetirýän aýdymçylardan kimlerdiň näýän? Süleyman Espiter. Ondan? Repova. Aýdym sazyň ömrüň manasygyna haçan göz ýetirdiň? Haçanna balyklar tokoýdy algaşanna. Towşanlar suwda ýüzenne. Kökeler bagda bitenne. Tak etdim, dala giydim, pök ettim, böwre giydim diýen ertekin gahrman kim? Tak etdim mi? Awa. Firuza. Winnie Pooh multfilmde Winnie bilen Pooh bilelikde haýsy aýdym ýerine ýetirýärler. Ömür depterine ýazgy galapdyr. Meniň saňa bolan sevgim barada. Haýsy gudrat herkimi saňa baglapdyr. Aýlanýan enişi duýgum barada. Halipa. Zinan maşgala siziň pikiriňizçe nähil bolmaly? Türkmen zinanyna mahsus täsit. Ýerden 11-de, 12-de turýar. Tarada telefonu alýa eline. Girýär imo. Instagrama girýär. Bir saýda geçýär. Abet ýok. Sen Türk seriallaryny görýärsiň. Sen serial. En halamaýanlarym serial görmek. Hiç wagt görmedim, hem göremem. Bir nämäni gördüm. Rem Sultanyň näme ady? Великолепно век. Muhteşem yüzyıl. Şonu gördüm. Şondan öňüm taňam serial göremem. Турецкий seriallar вообще görmeýän. Indiskini asla görmeýän. Benan maşgala. Şu öýüniň ilki bilen naharyny oňursa, hemmelädine oňurýar merdan. Şu naharyny ýydy, analiz berýär şoňa.
Ecem bahira diýdi şu öýde nahar barym bolsa hökman naharyňyzda bir zat gaýnap dursun niýetde. Iki nafar hökman ediläýmeli. Gadan hökman nahar. Näme nahar bolsun, gapdalynyň çorba hökman bolmaly. Bizde şeýle dögünmätdi. Şu häzir hem ýörýär şu. Hökman çorulum diýem şunu käme hal naharsyz alýas bolup baharyňa çorbasy bardyr giderli. Dinan maşgala naharyny oňorsa kirneme oňorýar. Arastatçylygyna maňorýar. Çağalaryna da ýetişýär, adamsyna da ýetişýär, özüne de ýetişýär. Şo naharynyň tagamy ýokmy? Bilibermeli onu. Şonda näçe çykanyk şu denan. Zenanam diýibilçekkä men şoňa. Sushstvo. Eşitdiňdämi diýin? Dastavka ýa bolmaly. Yo men öýde nahar içiremek diýdi. Mene namys edýän dastavka ýmeni. Hakykatda namys edýän. Öz elinden gelýär-kä, halajilnik bu ada seherler diýseň doly. Ne üçin dastavka ýmeli? Kimiň bişireni nädip elini ýugdum öňünden. Bismillahirrahmanirrahim diýdimi duýdan atanna. Nirden aly nämetdi belli däl. Kellesini daňdymy? Nahar bişireni belli däl. Ajy turýan ýöne dastavka ýmeýän. Sowga dogry çyk diýseler meýeň dokmy? Sowut gelse, nadjorna adamdan gelse ýer. Edil şu wagt dastavka meselem goýgoz goýdyňyz. Dastavka ýemek diýdiňiz. Ne aýdaly adam Sushi bolsa ýen. Sushi bolsa ýeňiz. Ýene pulny berýän, lentada goýamak. Goýamak. Ne aýdaly täzeçilen kafe bolýarmy, restoran bolýarmy, ýa-da dastavka işleýän kafeler bolýarmy. Size şu nahary sowga dogry çyk, ýöne siz gaýrat edip şunu internetde paýlaşyp beriň diýse, näme derdiňiz? Oň ýaly kän bolýar merdan. Ýöne goýamak. Tonyan goýmak şunu. Sowga diýse. Lutşy sowgada bolsa şoň puluny ugradýan ýöne goýamak. Bir hille häzir bir jorap görsede, ana jorap berdiler. Hep şet bilen da ýa-da plan wagtyna ýaly çyk. Gülkünçdämi? Ýan gaýdany mene şu özüň et bir zat. Öwrentin şo görýän adam. Saňa berilen zady kime gerek maňa gyzyklylar şo birine berilen jorap ýa birine gelen iki şon bir şaşlyk maňa gyzyklylar. Maňa gyzykly misal üçin planyň eden nahary. Nädip başlapdyr, näetmeli? İnçecik sırlary var naharlaňam ýöne alyp batyrdyp açyşdyryp bermeliler. Nämeden de füýç bolýar. Şonu öwrenjek bolsa men görjek şonu. Reklamy hakynda gurrun etdik. Şu ýerde de reklamna pauza. Pauza. Sagdyn towgymek, seniň hem sagdyn imitlenmeň diýmekdir. Nurganat Husus Kärhanasy Braziliýanyň ýokary hilli organik imitler bilen imitlenen Frangosul we Siara atly halal grill towuklaryny örän amatly bahadan müşterilere hödürläp başlady. Nurganadyň müşterileri hödürleýän Frangosul we Siara atly towuklarynyň aýratynlyklary bilen tanışadyk. Tutuş etli, tagamy lezzetli, bahasy amatly, eltip bermek hyzmatly. Nurganadyň salgysy Aşgabat şäheri Maltymulu şaýoly Kosmos bazary. Nurganat market. Hoş geldiňiz. Her bir işde aýgytly adamlar bolýar. Sizde näle boldy? Bahamrat hamdan fa bilmeýän ýok. Halifa. Şu Türkmenistanyň grajdany, Özbekistanyň grajdany, Indian komediýan şo, ýalňyşmasam. Indian kinem ya alçak bolup berdi şol ya alan bolmaly. Tekden mer ýaşyna şu var. Sen gaýdym diýdi, hiç şo sadannadan rahat bolmarsyň diýdi. Näme sebäpden? Talap edýän adyň gaty ýokarda teň. Men özüm şeýdip geçdim diýdi. Öýköleýän bolmaklara mümkin, sadannalara meni sadannalanmadan eli gyzyl. Ýöne häzir birine men aýdyp içim sowamadymy?
şonu aňyr derejesine çenir talap etmäge men özümden gaçyrmajak bolýan. Şoň üçin ol oňarmadymy oňa haýyş edýän. Ol oňarmadymy üçüncü muskanda haýyş edýän. Şol aýdym tä bişýänçe 10 ýyl garaşan aýdymlanma. Ýok bolana täzeden iň soňuna 10 ýyldan soň inne boldy diýip çykaran aýdymlanmady bar. Onda siz gaty sabrly bolmaly. Eger 10 ýyl garaşylýan bolsaňyz gaty sabrly. No şoň üçin diýerler bir niyet oňşýan aş galypa bile diýemşler bir-birine. Şoň nida boldy menden. Talap etmän alyp gaýdýan aýdymlanma. Häzir sen bir iki sapar diňleýäňde şonu taşlaýan. Yürekde de durmaya, uzagam ýaşan okşol. Jümeň diýen aýdym bolanakda. Adamlarda halamayan häsiýetleriniz. İçi o dalıp barýanam bolsa şonu gülkü bile basjak bolup ýasama häsiýet edýärler, iň halamayan häsiýetim şo. Ýürenýän maýt ýüzüne. Yalandan gülýän adam iny halamayan. Aýtyp gördüňizmi? Mydamada şoň üçin halalyk. Aýdaly. Öňür size bir ziýan ýetiren adama siziň kömegiňiz gerek bolanmalsa, kömek ederdiňizmi? Materiýal ähli kömek. Materialny ili ruhtaýdan. Materialna kömek etmezim. Ýa-da ruhtaýdan. Moralny eger kellesine bir açyk kömek gerek bolsa, bir zat öwretmer bolsa öwrederdim. Mowut maslahat bererdim. Maslahat berebilerdim. Niş sat bermeýän. Gysyga men merdan. Gaty gysyk. Ýoksa da halypa siziň öz halypaňyz barmy? Men halypam, maňa hakykatdan pata beren halypam Raballa Hacı. Ram döwlet ýetim. Döwlet ýetim neresi? Murat Kurt halypa. Inne ol üçüni men hakykatdan gören halypalam şol. Gaýbanalar barmy? Gaýbanalam men hakykatdan şol gören halypalam bilen deň hasap etýän şolary. Kurt Ýakuby, Nurberdi oly, Michael Jackson'am dinläp ben şondanam almalatlar bolsa alybilýän şu aýdymyň içine goşmalatlar bolsa ýa karakterine, ýa ýaşaýşyna, ýa aýdymyna tapawdy ýok. Maňa ýakynlady bolsa alybilýän. Käkişi diýär-de sen oturup elinden tutup onu mana öwretmedik bolsa halypa diýip bolmaýar, halypa diýip bilmeýän, mende halypa ýok diýerler-de. Halypaň ýok bolsa özüňem ýok. Aýdymça ýokman özüne halypa tutunaýmaly. Özüňe kumir edýän, muza bolýan, muzasy bolýan. Nusga edinýäň-de özüňe? O, misal üçin Leylaň durmuşyna gyzykly. Sesini gowurýan. Şoň ýaşaýşan gyzykly, ýebiçýän zatlaryň gyzykly şoň. Durmuşda näme gyzyklanýar, näme güýmenýär, şo zatlaryň gyzykly. Şoň üçin sesi ýakýarmy şol adamyň özem gyzykly. Eger karakteri ýok bolsa aýdymçy. Nämeteni bilen gyzyklanmaň manysy ýok-da. Adamçylyk ýok bolsa dinleňdagym-da. Dinlemeýän. Kabul etmeýän. Durmuşda ömür boyu ýadyňyzda galan jümle sözden barmy? Hidrat Aliň bir sözi bar. Ýadymda galmasa da ýadymda galyr ýa ol. Eger garşyňdaky içiňi ýylatmaýan bolsa şonu daşda dur diýedi. Şo söz men mydama ýadymda. Şo başdaky 5 sekund adamyny görkezýär uşo. Sen şoň bilen iş salyşy biljekmi? Sewda et biljekmi? Ýa bir işleşi biljekmi? Belli edýär. Şo 5 minut içim almadymy? Men üçin ortalyk adam ýok merdan. Ýa gowy adam, ýa derwet adam. ýa gerekkel adam. O göwün üçin gatnaşmak, ýa göwün üçin gurrungyny dinläp oturmak, o zatlar menlik del. Yalandan ýylgyryp. Yalandan ýylgyrmak iň ýörenýän adam. Yalandan owdan bolmak, yalandan ýylgyrmak, yalandan göwünni görmek biriniň. Aýt içindäki näme bolsa, çykaryp aýt.
soň ýürenji bolma. Ol ha serwet. Doğru. Arzu ediýän zadyňyz barmy? Siyahat. Diňe siyahat. Başgalan bile siyahat. Dünýäňizden aýlansam. Dilegim hem şol, arzum hem şol, niýetim hem şol. Onu arzuňyza ýetmegi menim arzu edýän. Amin. Amin Allah'ım. Halipa, eger mümkin bolsa, pursatyn peýdalanyp, bir muşdoklaryň üçin iň gowy ýan aýdymlaryňyzdan birini hiňlenip beräň. Meni erese edidim sen süýän gözleň, ýene erese yüregimde senin sözleň, kalbimde odun, seni özgölere dözmän, ah canım senden, düşünsene geçe bilmem. Berekellah Halipa. Halipa, zanyňyz sag bolsun, hoş owazyňyz hemişe belent ýanglansyn. Güler ýüzüňizden ýylgyryş hiç wagt gitmesin. Hemişe şolar ýaly aramyzda Halipa bolup gezin, ýaş aýdymçylara nusga bolun, zanyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Öz adymdan muşdoklaryňyzyň adyndan aýratynam dörejlik toparymyň adyndan minnetdarlyk bildirýär. Ömrüňiz uzak bolsun. Wepa nara Akmurat, hemmeňize spasiba. Yaxşı ýagaşyny. Halipa, ilkinji üstünlüğünü ýadyňyza bir başladym. Şeydim ol biýdiň agaýsy. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Turçadan Urayım tatlı ses gel. Hayt diyen malıyın. Belan alsın. Kipçe var. Nara göz kulak balay taşıma. Soğuk çay içip geçtiniz Zar yadım, atşayla yaratın. Kızlar. Mene bir hili yadigarlık olup başladım ben. Başka? Nime kaldı? Adamlarda iň halymy ýani. Häsetdiň. Hey, ýatjak bolup bar ýana. Nara düşünmedi şu. Näme? Gülüm bütün yerine kadar yok olmalı. Bütün gülen yerine kadar. Ters. Solar yüzün gülmez ne? Sen ne zaman onu gidelim? Ters güle başlayak. Ters gülmeyen değildi ben bilsem. Ve bella koyay bana. Solar yüzüm gülmesin diye. Halipa, eger mümkin bolsa, pursatyn peýdalanyp, bir muşdoklaryň üçin Mümkün değil. gaýrat et. Beni erese edidim sen şuak geçmeli ya. Nime boldu? Nara, ты не пой, ты просто туда-сюда ходи.